Salam Atabatan TV YouTube kanalının Atabatan Habarlar Gepleşimizin mehriban tomaşaçylary. Hormatly tomaşaçylarymyz, 2022-nji ýylyň 27-nji maýynda Türkiýanyň Türk Hava Ýolları aviakompaniýasy Türkmenistan uğru boýunça nowatdaky ýürüt uçar gatnawyny amala aşyrmagy meýleşdirýär. Bu kompaniýa Istanbul uğru boýunça gatnaw amala aşyrar. Mehriban tomaşaçylarymyz, habara başlamazdan ozal size yeni bir zady ýatlatmak isleýän, ýagny Makul Sözlük applikasiýamyz, priglajeniýamyz barada gysgaça maglumat bermek isleýäris. Makul Sözlük priglajeniýanyň üssü bilen siz çağalaryňyzy we oýunlar, suratlar bilen rus, ingliz we türk dillerini öwredip bilersiňiz. Makul Sözlük jem 100 000 goly sözi özüne jemleýär. Hormatly tamaşaçylarymyz, geliňini bolsa uçar barada habarymyzy dowam edelim. Mundan azal hem habar berişimiz ýaly Türk Hava Ýolları aviakompaniýasy maý aýynda bir neçe sany ýürütli halkara uçar gatnawlaryny amala aşyrdy. Kompaniýa 16-njy maýda Istanbul, 11-nji maýda İstanbul uğru boýunça ýürütli uçar gatnawlaryny amala aşyrdy. Şeýle hem bu kompaniýa 1-nji maýda hem İstanbul uğru boýunça gatnawyny ýerine ýetiripdi. Mehriban müştaklarym, iýgiderli size ýetiren habarlarymyzdan hem görnüşi ýaly, soňky döwürde halkara uçar gatnawlarynyň sany iýgiderli köpelýär. Soňky wagtda Türkmenistan aviakompaniýasynyň we Türkiýanyň Türk Hava Ýolları kompaniýasynyň ýürütli uçar gatnawlarynyň sany artýar. Hem habar berişimiz ýaly, dünýäde COVID-19 kefeliniň öňünaş sanjymynyň gurşawynyň ýokarlananyny göz tutulup, Birleşen Arap Emirlikleriniň hemde Germaniýanyň Frankfurt şäherine hawa gatnawyny hepde bir gebek pandemiýadan ozalk arnyp barşy ýaly ýola goýmagy göz tutýar. Mehriban ýaşmyşdaklarym, egerde siz özüňize gerekli peýdaly maglumatlar almak isleseňiz, Atabatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atabatanturkmenistan.com saýtyndan tapyp bilersiňiz we Atabatan TV YouTube kanalyny iýerleme unutmaň. Gepleşiklerimiziň indiki sanyny görüşýänçek hoş, sag bolun.